Gülyan bir jawan kembagal garip oglan namzat bolýar 15-20 ming dolara. Gyzyň galynyny üzjek diýip ene atadan, aga injikden, kawmy hiç, dost, ülfet ýardan uzak aýra düşüp gurbata gitýär, musapir bolýar. Mana iň ozal özüm. Ve mençe müňlerçe, leklerçe jawan ýigit garip gödekler. Bu videonu filme bu şiire permaş veren dostumuz Ulsuali Qarqın Qarya Şortepeden Mennanjan Qassab hazır özü kişwere İran'da musafir ekeni. Her qaysi 15-20 ming dolar yaman gummat boldy Türkmen dizlari. Her qaysi 15-20 ming dolar yaman gummat boldy Türkmen dizlari. Bay kişi eşrette garipler nalar, köp gummat bahalı Türkmen gizlari. Köp gummat bahalı Türkmen gizlari. Barçaları kalbe tika tika gan, musafir jaylarda gözleri giryan. 5-6 yıl gurbette aljak jawan, dostlar gummat boldy Türkmen gizlari. Dostlar gummat boldy Türkmen gizlari. Ol jawanna halda hiç kim bilmiyor, meriz hem bolsa da işten galmiyor. Ey doğanlar şıl kanunumuz bolmuyor, köp gummat bahalı Türkmen gizlari. Köp gummat bahalı Türkmen gizlari. Köp alıp gummattan gummat bolýarlar, musafirlar derdini bilmiyorlar. Köp jawanlar kaçak yolda ölüyorlar, sinada dert koyar Türkmen gizlari. Sinamda dert koyar Türkmen gizlari. Pervayından dal musafir bolinçan, eneň atan ya bar ya yok gelinçan. Bahar ömrün ötýär üzi bolinçan, saça ak düşürer Türkmen gizlari. Saça ak düşürer Türkmen gizlari. Jawanlygyň geçýär musafir jaýda, pulun daraxtı bar yani bu tayda. Emme yatlar pulun çıkan vakt ayda. Allah can bul dertten kurtar bizleri. Allah can bul dertten kurtar bizleri. Köpler İran, Türkiye'de, Alman'da, Dubey'de, Irak'da, Arabistan'da. Pul salıp almak hem mutlu zamanda. Mennan Qassab gummat Türkmen gizlari. Mennan Qassab gummat Türkmen gizlari.